YouTube Mirasım kanaly. Şu näme üçin Türkmen bir döwlet der. Şunu bir döwlet edip bolmazmy ka diýen alaç bilen ýomda gökleňe töwerek taşlaryna barıp halklar bilen bir döwlet bolmak aladasyny edip Kemir Serdar Ýaşylllyň hanynyň ýanyna barýan maslahatlar edipdir. Kemir Serdar barıp aýdanna hemmejig diýe bolýa Serdar kaky. Ýankyn özünden susly pes bolan soňlar bolýa Serdar kaky bir döwlet bolaryn diýşämişler şu wagt Kemir Serdar barka boli gaýdandan soň diýe susoň sapellerinden gider diýip bir bolgusyz hanlar hiç ne wekili berin. Kimem bolsa Türkmen Atabağda saýlawy han saýlapdyr. Halkyň içinden bir gelmezden soň täze han saýlaly şoň diýeni bilenem bolaryn. Bir kıssaga düşýäs bol bizän ha başymyz şarap bilýäs. Her il düşman gelse de hötte gelýäs bolyn. Sizin ha kömek bermer bolýar size. Zor şey diýip buna o Almanam gelip halkyň ýarsyn sürüp äkidenden soň olaň ýurduna geçip ýyzyny alyp gelmeli bolýar. Şoň üçin edeliň diýse şu bolaýmyl bolan ýagdaýlarda diýe hiç başa barmaýar eken niýede. Şoň üçin Kemir Serdar näme dekämin günäsi. Näme Türkmen näme üçin han saýlamallarka, bir döwlet bolmallarka diýip aladat etdirdi diýe özüçe bir zatdan netije çykarpdyr diýe. Şu zamanada Alamançylyk bolan soň kimdir de biri öwet alaman diýip ýa bir zat diýip ýene de goňşy döwletlere gidip alaman edip getiren gyýyzlaryny ağalarına, inlerine paylap başka milletten yankı aya gyýyz alyp şey diýip çağalap başlapdyrlar bolup şunu düýüp sebäbi şunu bolaýmasyn diýip ayaly üstüne de gyýyz alyp şey diýip başlapdyrlar bolup şunu bir zady aýdypdyr diýe adamlar şu düýüp günäsi bizim bir döwletimiziň ýoklugynyň sebäbi şu maşgaly medeniýetimizde hemçilik bar diýip hasap edýän menniýipdir diýe. Bir näse adamlaryň aşuň alaky Haýsy goňşy döwletlerimizden Almana gelýärler, bizem ýyzynan ha sizem öwet Almanyň iki diýäňiz. Ýa-da ýesirek dilenler boşatmak üçin iki diýäs. Şey diýem o taýdan getirilen gyýyzlary aýallarynyň üstüne alýaňyz. Şuňa zatlar bolmaz ýalaky atgulok diýip bir zat çykaralýan diýipdir diýe. Şu ýigit bilen gyýyzyň deňliginiň baýdagy bolsun. Durmuşa çykmadyk gyýyz, öýlenmedik oglana durmuşa çykkanna şulan ikisinin deňliginiň baýdagy bolsun diýip atyň kellesine geýdirilýän ýerine agzyryp taklýan uyon diýilýä, eliň bilen tutulýanda da jylaw diýilýä. Şuňa at gulaw diýip at goýulýanyň sebäbi uyonyň ýokary başyndan gulawyň ýanynyň bir jüp matany, bir jüp oglana biri, gyýza biri. Bir jüp matany atyň gulawynyň ýanyna daňyp at gulawy diýen at galypdyr. Şol kerwen kezebe bedelip gelini almaga diýip urandan atly ýigitler her atyň şu gulawynyň ýanyna bir jüp mata daňylan matany pasyrdadyp owaň içinden ýüzüň saldyryp atlaryny geçip gidipdirler. Şol gyýyz bilen oglanyň deňliginiň baýda hökmüni çykarpdyr. Şonam iň ilkinji toýda şu sapar kim öýürse, ogluna öýürse yankı alan gyýzam bir durmuşa çykmadyk gyýzy yankı öýlenmän bolsa diýip olam aman nöşlerdar edil şu wagt toýunyň sehedi belliňi duran adam ekenniýe öz daýsynyň toýu. Şunu diýe Mehri Cemal eje senemin ha agam doğanyň toýuna ha bir 20-30 jüp at gulaw bizi berýäs diýip diýe şey diýip şu bedelen kezebe bedelen maýa diýe eddil bir gater we bir erwe siýasatyň garşysyna ýeňji bolan ýaly edip ýankı at kezebe diýe durşuna at gulakdan ýöne doldurylyp adamlar bedelipdir. Sebäbi bir nalaşlykdan niýe bir gyýyzlary aýal üstüne berilýär ekeni ýa bir oglanan bir hil bolýar ekeni bir öňünü kawuran aýaly öýlenýän wagtlar bolýar eken şunu ýygynyň şunu şu düzgün saklanmasa diýip ören bekedip ornaşdyrypdyrlar. Egerde
bir durmuşa çıkmadyk gyýyz aýal üstüne berläýse, bir nalaşlykdan bolýandyr da bolmasa atyny ýagdaýyn tapsa bermejekden ähirine o. Eger şeýdip berläýse, şonu şo toýda atgulak dakylmasyn niwaýdypdyr diýe. Onsoň eger bir ýanky ýa-da bir ýeňe daklan oglan bolsa, boý ýigit ýeňe daklan bolsa, şu adam Allah uğrun edip ýanky ýeňe daklan bilen ömrüni kawran bir aýala öýlenen bolsa, şulardan bir telim meselem çağa dünýä inen bolsa, orom bolup giden bolsa, ırskally döwletli bolup ýanky adam, ýanky erkek adam ýa-da aýal adam meselem bir 80 ýaşap dünýeden gaýdan bolsa, şun tawydyna atgulak takyp uğradyň diýip aýdypdyr diýe. Şeý diýmeň maksady şonu ol dünýeden gaýdan adam üçin däl, inniki ataneler gyýzyna, ogluny öz deňine durmuşa çykarmaklaryny bildirmek üçin edilen düzgün şo. Şeý diýip tawyda şu ýaş wagty şun mertebesi saklanmady diýip tawydyna atgulak takyp uğradypdyrlar. Häzirem bizim çok owamyzda şo düzgün saklanýar. Häzirem egerde şoňalyk edilen bolsa, şo saklanýar. Ýa bolmasa da gyýyz 9 ýaşandan soň, oglan 12 ýaşandan soň öýüşik bolup bilmän, şo bagty meýesser bolman ýaş dünýeden gaýsa, maksadyna ýetip bilmedi diýip, gyýzyň hem oglanyň hem tawydyna atgulak takýarlar. On başga şerti bar. Şu gyýzagaş bir durmuşa çykmak bagty meýesser etmedi. Şuňa diýip tawydyna atgulak takýarlar. Ya oglanyň bolsa bir öýüşik bolmak, öýlenmek bagty meýesser bolmady, şuňa diýip tawydyna atgulak takylýar. Ýöne 70-80 ýaşan adamyň tawydyna takylýan atgulak şuň ýigit wagtyna ýa-da şuň gyýyz wagtyna mertebesi saklanmady diýip atgulak takylýar. Görýäňiz yaramaz adata näýlik derejede çemeleşipdir biziň ata-babalarymyz. Asla şoň golaýynyň barmaz ýaly innamyň tükenekler ýalyk derejede edipdirler. Ine şeý diýip häzire bugüne çen ýörek gelýän adat atgulak diýilen adatyň gelip çykyşyny aýdyp berdim.